20 yıl bundan önce bir toy tutulardı. Toydan sonra gelin jayına, damat da damat jayına zindagi arasıcı önkü zindagi itti. Yönü toyda jazır ordular. Bu matkıyalak tağlar zattı yok, jazır ordular, aydımır ordular, turga yerdiler, zat ederdiler. Toy savulandan sonra da qizin önkü arasalığı bilen namazi dəhreti. Oğlan da şöyle öz kasbukari bilen bolardı. O hem şeyle bir güne diyerdiler, ay o da jazırdı, yine de önkü zindagisi gilen geçpe tövbetti diyliye. Gözden bir güne adama gözleşer andegerra ba'de ayyamu şuhur wandegerra ba'de mark azqarigur verde hendeş mohleten der qarigur labudan peyda şevet yevmun nuşur diptir Hazret Rumi. Güne bir näçe gün sonra da bir bereketçilik bolar. Yok. Şayet omurunda gelsin qabrında gelmese kıyamatda setterset öňden geler dipdir. Şu jaz bilen toy edilli hiç Hudaý Taala maňa zat diýmedi. Arazaňy tutdun, namazyň tutdun, şu bir bereket toylardan, şu bir bereket nikahdan önübesen qyzlar haşmat toy etip durarlar. Yalanaca hewes edip durarlar. 2 hafta nikah bol sonra gaşyp giderler. Zindigiň erdeşi, nikahyň erdeşi, toyuň lezzeti, toyuň süýjülügini aýyrarlar. Şu bir sadaca jaz wady. Şu jazle bilen dünýäge gelen qyzlar. Indi pikir et, 20 yıl öwes ýüjeyli. Yine 20 yıldan şu qyzlar iki şumar ene bolupdy. Şu qyzlar iki näme fasada fahşa bolsa ediýär fakat bir defa toy etdim diye şulardan önübesen yine 20 yıldan näme bolmaly? Haya yok, iffet yok. Erkek adamlaryň onu ärini guzaklap, erkek adamlaryň onu ärini uşap. Haya nire gitdi musulmanlar. Indi men sualym şu, 20 yıl mundan önce netijesi şu boldy. Şu matkyň netijesi 20 yıldan näme bolar ey musulman? O belli zatda. Mescid näme, Hudaý näme, din näme? Bir ara gaçyp beren, bir dine sevip beren bir zat bolar ey musulmanlar. Hudaý saklasyn. Peýgamberimiziň zindigi namasyna aýtýar, etiqatly adamlara bir ders bolsun diýip ey musulman.